Aý, meň gözüm ýiten bolsa hiç zat görenok şu wada. Wah, bu bazarçylar eýýäm söwdalaryny gutaryp barýarlar, wah. Eý, şeý diýsene-ow, nähili söwdalar bol? Men şu gezek bazar gelensoň bellisini etjek goňşyň bilen. Bellisini? Nähili söwdalar boldy? Sen kim adam bellisini et? Geçen ýyl dagy nähili söw, bu gün dagy baýramçylyk Ana, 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 ana. Geçen ýyl nähili söwdalar boldy Däl bilýän. eken-ä, däl eken. Ýok, däl-de, ýöne yzyna gel. Bir ýarym sagatdan şu dükana aýlansana. Şu seň diýen zatlaryňy äkeldim bir görüşdir. Daşary ýurtdan gezelenje gitdiňizmi? Hawa. Aý tüweleme bolubilýä bolubilýä. Men şi şäher bilen oba arasy atlaýanda. Men şu adamlara haýran galýan men. Hä. Şu meň maşynyma münen adam hökman bir zady ýatdan çykarýa. Şu telpegi görýäňmi? Düýn bir adam mindi. Men diýdim oňa aýtdym, ýanjap ýanjap aýtdym. Inim, telpegi ýatdan çykaraýma. Ýa-da goşuňy ýatdan çykaraýma. Umuman hat petegiň bolsa hiç zady ýatdan çykarma diýip, ana olam telpek galdy. Indi meň bar işim şu eýesini tapmak. Ertirden agşama çenli şu eýesini gözleýän men. Şoň üçin size duýdurýan. Habarda boluň, bir zatlar galaýmasyn, bolýarmy? Ýa, ýa, ýa. Ähli zatlaryňyza seredip düşek boluň. Gaýymjak boluň zatlaryňyza. Aý, goşlaryňyzy, hat petiňizi ýatdan çykaraýmaň. Bolsa ertir bar işim sizi gözlemek bolar meň. Ana, Numadyň ogly bar-a, ýaryp bahasyna getirýärem, äkidýärem. Wiý, boldy-da! Şoňa guk diýen boldy. Wah, öňüräkden şony tutmaly. Oho, bize bir munt, bir munda seret-ä. On bolup gitdi bu wada nähili söwda ederis-ä-ow. Gör, gelenokmy? Şu Ýok, gelýän zat ýok-a, gelýän zat ýok. Aýak doňdy-a halys. Aý, men-ä halys kakadym, bökübermesem indi. Ozdy. Hä? Men öýe baryp geläýin-le, jorap geý, ýene bir jorap geýäýin aýagyma. Gijä galmazmy? Ýok, gijä. Onynça birden geläýse? Aý, gelesi ýok-laý. Gelse barda sakla. Hä. Sakla, men gelýänçäm. Dursun. Şolam garaşyp dursun hany. Bolýa. Bolýa. Boldy. Hä, men gitdim onda. Gidip geýip gelin, bolýa. Waý, tüweleme gyzlar. Salam Gowmy gyzym, saman edip ýörmüň? Asyr gelenakmy? Ýok, gelýän zat göremok men-ä. Men barda ýene iki jorap geýäýdim-ä aýagyma. He, oňaryp Üşemesem bolýa-da, bu kän garaşdyrjak. Men-ä kakadym. Ana, gelýämi? Gelýä, seret muňa. Şoň maşynymy? Hawa, şoňky. He. E, seret, utanjam ýok şuň. O muňa Bir sagat garaşdyryp utanman gelibilýä-de, seret şuňa. Muňa seret, haýaljakdan ýöräp gelýär-ä. He. Aý, hoja! Muňa seret, ana. Ana, geçip dur. Geçip durman durandan bar, özüne dereje bilýär şu. Hawa. Indi sü süräýmeli bärik ony etmez, seret. Etmez o. Salla. Barmy? Goý. Bolýa sag bol, salam aýt. Bor, täze ýylda gelgin hökman. Hawa, gelen. Suratlaram ýatdan Hany çykarman. jigim, alyp beýleräkde durup şu zatlary goýuşdyraýyn. Bolýa, Merjenem atdan. Bolýa, ýa. Hojaň bolsun. Muň içine seret. O zatdan dolupdyr. Aý, hoja nätdiň ho, gijä galana, gijä galanyň. Muň içini zatdan dolupsyň. Nirde goýaly bu zatlary? Nirde goýaly? Zatlar goýdum da özüň nirde durjak? Özüň nirde dursana, dursana jigim. Beýtme, hany mün, mün oldy sen. Jigim, boldy hoşlaşdyň, boldy boldy edäý bir bir. Asyr, ne tutsana şu. Ha boldy, boldy da. Geçen oldy git derrew. Sen bir otur. Hoja nätdiň aý walla. Ertirden bäri sowuga bir daňdyň. Üstesine de Aý indi boldy edäýiň o sizem. Ýüzem uzaran agam, ýüzem uzaran agam. Üstesine bardy bir sagat gijä galyp geldiň. O nähili söwdalar bolýar bu wagta. Şony aýt. Näme pullaz görýäňmi? Siz ho bir nagt pul berip gördüňizmi? Elmydama çüýrük almalaryňyzy berýäňiz. Men gelip ýörün-ä, gelip ýörün-ä. Dünýäň puluny tölýäs özümiz. Hawa, dünýä ýok, Numadyň ogly bardyr, ýaryp bahasyny äkitjek diýdi. Hawa. Indi nämä durduň, sür dagy maşyny. Çaltrak sür, ogul, çaltrak sür, gol. Heý, beýle-de bir zat bolma, hoja. Ertirden bäri bir sagat sowgat agyldyk, gozdy ikimiz. Iki aýagym, iki bugdum. Buz boldy. Beýtme-ow, söz berdiň, sözüňde dur-da-ow, dogan. Erkek ýaly durmaly, Dur, sözüňde. Sagat pylança geljek diýdiňmi, şoňa-da biz çykýas. Hawa. Garaşyp dur, Biz saňa garaşmaly däl-ow, siz, sen maňa garaşmaly, sen bize garaşmaly ahyryn. Haky biz töleýäs, Biz töleýäs. Näme et, biziň pulumyz üýtgeşik däl. Utanç haýasam ýok muň, utanç Utanç ýok-ow, beýtme-ow. Gelip duranymyz haýal sürüp bolup gelýäň maşyny. Näme oýnajak bolýaň? Oo, geç gytdy. Äsgeriň ýokmy? Ýok, goý, boldy. Hä. Ine muň madyň ogly bar-a. Hawa. Ýagy bilen bardy, täzeje maşyn alypdyr. Ha, boldy şo, Özem boldy. giň, mundan hem giň. Ýeregimize däl şo. 12 sany adam ýerleşýär içine, hemme zadyňam ýerleşýär. Şoňa aýdýas, gutardy wessalam. Aý, ýok, indi näme tutdun? Aljak, aljak. Kim aljak? Ýaş oglan aljak. Goýalyk inim. Baýramlygyňyz bilen. Özüňiňki bilen hemmämiňki gutly bolsun. Gel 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 mün. Nire, nire mündün o, nire? Başga ýer ýok a muň içinde, seret-ä ýeşikden nala. Açsana aç, açda mün. Goýsana Ey goý. Oldy, oldy. Ýeşiklere seret. Ýeşiklere seret. Oldy, oldy. Ýeşiklere seret, oldy. Üstünde oturmasyn. Ey, oldy, oldy. Seret ýeşiklere mine. Oldy, ýap gapyny, ýap oglum. Mün sowa satyp. Ýap. Sypatyň bolsun. Näme etdi maşyny öz silkeläp barýar. Her hili adam bar. Ýene bir gezek şeýtseň, Näme etdi? sumkany görýäňmi? Hoca. Ey gijagaraňa gijagaraň üstesine bardy. Öňüňden çykaryp gelýäň-eý, bu näme Aý, işiň araba döndüň a sen işiň Ey nirä mündürjek muny? Gel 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 gel. Oý, nirä gel, nirä gelsin, Ey ýeriň nirä gelsin? Ey ýeriň ma mündürer ýaly, ýeriň ma bolsa ýerde. Çaňa mi kadamlyk ýer tutup dur-a. Üç adamlyk ýer tutýa. Arçaň aşasyny gir. Oldy, oldy. Ýeşiklere seret, ýeşiklere. Ýeşikleme degme urjak. Ýeşikleň üstünde oturamyz, myžžygyny çykaran näme gataly onda biz, näme gataly? Geçibe, geçibe. Ey edýän işiň näme edýäň, öňüňden çykaryp barýaň, o näme? Seret, üç adamlyk ýer tutýar arçaň. Aýtma, o Nirden kim ýüklediň arçaňy? Ýeşiklere seret, oldy. Myžžygyny çykarýar, almana gapynyň myžžygyny çykarýar, myžžygyny. Seret, o seret, ýeşiklere seret. Zatlaryňy galdyraýmaň. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Gitdi. Salam. Sizem şäheremi? Baýramlaryňyz bilen. Sag boluň siziňki. Oba gezmäne geldi onda. Men şul obada ýaşaýan. Utanaňok, utanaňok. Bir-iki sagada gijä galýaň. Üstesine-de maşyny haýaljakdan sürüp gelýäň. Näme adamlaryň içini ýakjak bolýaň? Aý gel o adama zatlaryň galsyn ýa. Bir biriniň zady galdy, hem şoňa galypmy eltip bermek, şoňa galypmy? Bul obadan bolsaňyz men sizi tanaýmaly. Siz näme, sülçi bolup işleýäňizmi? Ýok, ýok. Onda näme sorag baryny ýagdyryp dursuňyz? Ýöne men siz şul obadan däldigiňizi anyk bilýän. Ony siz nireden bilýäňiz? Men size şul obaň oglany. Onam obamyzda muň ýaly owadan gyz bolsa men ony biläýmeli. Siz ýaly owadan gyz şul obada ýokdugyny men bilýänem. Baýramçylykda nähili söwda bolýar, hä Ozzy? Nähili söwdalar bolýar, how? Şony aýt. Öňňe seret oglan, öňňe seret bi. Bolsana sürsene çaltrak eşik araba ýaly edip ýöne bir Hasan bazara ýetýäs. Sür-dä. Aýdaýsaňyzla, siz oba gezmäne geldiňizmi? Bolýa. Ýöne bir zat gürleşeýli. Siz soň maňa başga sorag bermersiňiz. Bolýamy? Bor, bor. Özüm-ä şäherli, siziň obaňyza enemlere gezmäne geldim. Boldumy? Ýok, bolmady. Eneňler kimler? Siz ýa maňa sorag bermejegiňize söz berdiňiz-ä? Hä, bor, bor. Bor. Belli gepden belli gepe indi. Ýa işle biz bilen, ýa-da işleme. Sen howwa-da diýeňok, ýogam diýeňok, how. A galdyrsa galdyryp geçsin-dä zadyny. Biri galdyrdy zadyny diýip ýöne yzyna düşüp bermek bolmaz-a-ow. Özüm geler zadynyň yzyna. Hawa. Hawa. Sen biz bilen işleýäň, oň bilen işleýäň, hawa. O zady gerek bolsa-da seni tapýar ol. Sen ony tapmaly däl-ä. Şony aýt. Puluny-a biz töleýäs. Budam ýöne entäp Hawa, biriniň biz-ä zadyny saňa puluny töleýäs. Hawa. A biriniň yzyna entäp ýördüň. Bizi Boldy indi garaşýar çak, doňy. çak boldy, çak boldy. Men indi git, boldy. Men indi bellisini etjek how. Bu näme oglan? Näme sürýäň be maşyny bir? Hoja sen oňarýaň aý walla. Beterinden beterini tapýaň seret. Nädip satalyny şuny? Haka derek indi şolar alar indi. Ine sen alarsyň indi şuny. Kimiň kimi alyň? Meňki meňki. Näme bolýar o saňa näme bolýar? Gijä galanyňa galanyň indikiň näme bir hokgalaň näme o sen? Dogry da, dogry da. Maşyn alalım bäri. Eý, gijä galanyňa zat diýmedik-ä saňa. Bolla oturma-da garaşyp dur adamlar o. Bu gün baýramçylyk güni how nähili söwdalar bolýar. Men maza 6 ýeşik almyň söz berdim how müşderime. Gelmeli häzir gelmeli ýarym sagatdan. Bol how bol ha. Bar Nuhmadyň ogly bilen gidiberiň. Nuhmadyň oglunyň maşyny täzeçedir. Bar şoňka münüň. Halys bokurdagymda goýduňyz. Nuhmadyň oglunyň maşyny, Nuhmadyň oglunyň maşyny. Bar gidiň. Boldy. Gel berik. Näme Ey beýtme how jan diýim biz hiç maşynda garaşyp durlan adam bar how. Hojam. Jigimjan beýtme-de, şeýle-de. Köseme-de bizi beýdipler, hojam. Hä? Ey bazar ogully bazar. Puluny berýär ha şoň puluny berýär da. Eger mut bolsa ey bu tokgaň näme how gijä galana gijä galan indikiň näme turjakmy ýa ýokmy? Tur diýil ýa tur diýil ýa. Ýöne al. Olsun. Köşeşdirme sen. Men häzir bir zadyň üstünden barýan, barmakam gideýin bärden. Barsana, bar, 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 bar. Gördüňmi öldürje, gördüňmi? Bak gördüm de näme deýin, boý kiçiligindenmi nämemi, girjek-dä özümiň. Gyrryk balam tyrryk diýoň. Wah, hojam, beý diýmesene. Öýkeläp durma, ýör hany gidelim. Hojam, Hä. men ýarym sagat öň geldim men. Hä. Gelşime geldim. Hawa. Bir zadyny galdyrypdyr. Ha. Maşynyň içinde. Hawa. Şol şäherde aýlap-aýlap, gözläp-gözläp tapmadym men şony. Wah-eý, şu ýetişjek bolup sen gidensiň-dä, ýetişerin öýdensiň. Hawa-da, hawa-da. Onuň maňa pul berdim, pul berdim. Bolýar-a, bolýar-a. Şunjak durmasana, erkek adama gelişýän zat däl. Ýör hoja, men indi dilim almaýyn, men söz berýän, dilim alman indi. Hany, Bolýar, ýör, baryber, gözläp men-ä durma. Köşe. Häzirem-ä sowuldy indi. Tur. Baryp edýän köşeşende bararyn. Ha sen köşeşjek indi sen. Köşeşerin ýa näme howlugyp Bol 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 hojam bol jigim. Baryp edýän. Baryp edýän ol dije. Daýy, biz howlukýas-a, bir çetra äkidäýiň-dä. Gijä galýas-a, daýy, bolaý-da, gaýrat et. Daýy. Daýy, Nätdim? Men şunu äkiteyim ama. Ya gijä galan maaş edersen. Bolýar hojam, bolýar. Öýkelemesene jigim. Jigilimiň içinde senden gowusy ýokdur. Meň iň gowy görýänim sen-dä hojam. He. Aý tüweleme aýdanymyzdan çykyň aga sen. Goý Aşyr gürlesene sen näme lal ýaly bolup otyrdyň. Gürle-dä diý-dä bir zat öýkelemesene beýdip. Öýkeleşmäň ikiňiz gowy däl şu öýkeleşseňiz. Sypatyň bolsun diýýäni. Goýsana Aşyr. Bazardan-a goýduň-da bizi. Goýsana Aşyr bolýa-da senem beýdip durmasana. Baýramçylyk güni öýkeleşmäň ýaraşyň. He, urşaňzog-a siz. Wah, hojam diýene, edil ýene gelnejem däşi, häsiýetçi. Şu gelnejem pahyram şu öýünde bir zadyny biri goýup gitse, zadyny goýup gitse, şony edil tüýüni gymyldatman, jyk eltipjik şu nirde ýaşany bilmese-de şu sorap idäp, tapyp zat edip, şu zadyny eltipjik berip gaýdardy. Hawa, seňem häsiýetçiňiz edil şo-da. Gelnejem bar-a, ol iliň ýitiren zadyny yzyndan eltip berýär, ýöne özem köp ýitiregenlaý ol zadyny. Hawa-la görgüli. Sen bu onsoň bir neme Balkana zada gideňokmy ol aýal doganyň gözlede tapda indi. Ejeň pahyr ýöne idemedik ýeri galmady görgüli. Ot eje. Hä. Ejem şony nähili ýitirip menä haýran galýan. Molla garadan gaýdyp gelýärkä maşynlary döwülýär, bir başga maşyna münmeli bolýar. Onsoň şonda goşlaryny alýar welinim, o çagajygam ýadyndan çykarýar-da gidiberýär. Wah gelnejem, pahyr, gözlemedik ýeri galmady görgüli ýöne. Eý, bütin ömrüni ýöne şo gyz diýip geçdi aglap. Eý, gyzyňam bir galdyryp gaýdyp bolmaň maşynda. Wah, maşyn döwülensoň aljyrandyr-da. Ol aljyrap ol zat däl-ä ol, gyzyň-a ol. Maşynda goýup gaýdyp Ýok, gelnejem özem şeýledi-le. Wah, o çaga çagamydy, bökjekläp beren owlak ýalyjak gyzjagazdy. Şu wagtam suraty göz öňümden gidenok-da. Wah, şeýle bir gyzdy, şeýle bir gyzdy. Wah, eje dagy, gelnejem dagy aglap geçdi-ä görgüli bütin ömrüni şo diýip. Wah, görgüli. Galdyrma, galdyrma, haýyş edýän. Şäherde adamka haýsy biri zadyny tapaýyn. Dogry aýtýa galdyrmaň zadyňyzy. Waý. Bar işim adama baryny paýlamak. Başga iş edemok men. Başga iş edemok. Köşeş hojam köşeş. Dogrudan bulara zadyny aldyrýa. Şunuň huşsuzlygy zerarly men ejir çekýän boldy. Dogry. Bulara huşsuz hemmesi. Menem ejir çekmen. Ýok neme çep gapdalynda men neme çekgejiginde meňem bolmaly şoň meňem. Aýtdym meň Wah adym. meňi bar şo gyzjagazyň adam meňlidi adam meňlidi. Ýaňy bir gürläp başlapdy ýaňy bir dil bitip çykdy ýöne ylgap çykdy ýören çagatda gyzjagazdy-da ol. Bol-a hoja sürä beýdip durma-da eşek araba döndürdiň-ä muny. Be! Sürsene how gatyra süre bir. Sag-aman barsaň şükür et. Sag-aman barsaň bolýar. Eý gün guşluk boldy sür how çaltrak süre bir ýürek ýürek sürşün çaltrak. Sür gatyrak näme doňmadyk bolsaň sür-ä bazardan galdym-a men sür-ä sür. Sürýänmi näme? Bazardan al. Çydamaýan bolsa gapdan ylgap gidiber maşyny. Ylgap kim ylgap gitjegini häzir görkezerin gözüňe. Sür gatyrak. Sen ylgarsyň gapdaldan. Köşeş aşyr. Köşeş çökkä oguzly. Köşeş çökkä döwme özüňem. Hil bir jigiň bar ýaly, jigim, jigim diýen bolup. Ine jigiň bolşy şu. Nähili bazardan goýdy, ho, bu gün baýramçylyk-a, baýramçylyk-a bu gün. Gurbanmyň gyzym, saman eltdim. Kimiň gyzym, kimiň gyzy sen? Sen bobaň gyzyna meňzäňok, şäherden geldiňmi? Hawa, şäherden gezmäne geldim. Aý, tüweleme, tüweleme, kimiň gyzy diýdiň? Gandymyň gyzy. He, Gandym, Gandym, aý, Gandym-a men-ä tanamok. Indem şähere öýüňize barýamyň? Hawa. Hä, bolup bilýär, bolup. Goý, agşam men goňşy ikije eşegim galdy, şo bazar diýip durman, şulara sataýaýyn-da. Gyzym, ana, sen-ä birini al, o jaz oglanam birini alsyn, bu gyzam birini alsa, men-ä dynýan gyzym. Ony gaýrat et, alaý gyzym Ýok, sag şuny. bol daýza, maňa gerek däl. Wiý, baýramçylyk güni gerek däliň bolmaz gyzym, alaý. Wah, daýza, meň kakam eýýäm öýe eltendir, hemme Wah, zady gerek. kakaň getireni bir barmanam, seň özüň eltseň has gowy bor, begener ejeňem, kakaňam. Gyzymyň hamandaryn getiripdir. Özem bir köpük gerek-ä, ýeşjiginiň pulunam aljak-ä. Ine, ýigrimiden aldym, ýigrimä-de alan ýerime berjek. Goý, daýza, men oň ýaşjygynam göterip bilmen, meň güýjümem ýetmeýär. Özüm göterşerin özüm. Ala, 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 göterişerin diýýär, ine, öýüňe äkidip berjek diýýär. Ine, alaý, gyz, senem bolýar diý, gyz, senem bol, Aşyr, ala, meňkä bolaýdy, alynam, puluňyzy beriň, puluňyzy. jaýlarda ýaşaýaňyzmy? Hawa. Heh, bu jaýlaň owadanlygyny. Ynansaňyz men ertekä düşen ýaly boldum-da. Hemä bu jaýlar owadan, hemem özüňiz owadan. Siz adyňyzy aýdaýyň-da. Adym Maral. Sizi başga näme gyzyklandyrýar? Işleýäňizmi, okaýaňyzmy? Okaýan. Konserwatoriýaň üçünji ýyl talyby. Maşyndan bäri siz ýöne meň bilen gyzyklanyp gelýäňiz. Özüňiz barada bir zat aýdyň-da. Meň adym Kerim. Obaň garažynda traktor bejerýän. Ussa diýseňem boljak. Men kän söze baý däldim. Bagyşlarsyňyz-da. Siziň ýanyňyzda hasam aljyraýan. Tüweleme. Maral, birje haýyşt edeýin-de sizden. Mümkin bolsa, telefon belgiňizem beräýiň-de. He. Obaly oglana meňzäňak sen-ä, Kerim. Näme zatdan göterişýäň diýip eýýäm telefon belgimi soraýaňmy? Ýok, ýok, siz beýle pikir etmäň, Maral. Men birinji gezek gyzdan telefon alyp durşum. Meň telefonymy biljek bolsaň, nol dokguza jaň edäý. Nol dokuzmy? Hä, onda soňrak jaň ederin men. Bor, bor, hökman etgin. Elbetde, aý boljak bol gaty gowy däl. Bäşe berýär. On bäşden. Men ondan berýän oglan, ondan. Ýok, ol almaň sen bäşdenem almaýar olar. Goýsana ondan. Ine, on bäşden. Muňa reňkine Ýok, seredip. berýän alma. Nohut ýaly edip alsana ondan indi. Ilki ilki bilen amana men häzir derrew geljek altda jaýym bolsun bolýamy? Hä bolar. Ýa saklamak maşyn derrew münüň-de gidýä. Bolýar. Birem hazir edin. Gymmat satýaň. Käşir näçe berýäň? Käşir neme şol ýediden. Şu ýediden. Muňa ýediden. Nirä nirä? Etiregiň al nar, etiregiň nar. Etiregiň nar muny ýa kiçä bolmaly-da. Her Ulularam barmy, ulularam bar. Her birde keller ýaly bolmaly. Ýigrimi bäşden, ýigrimi bäşden. 25 den. Men bäşden berýän şu gül ýaly bäşden. Ýöne üçden ben berýän. Azyr berdi, gymmat satýar. Eý, nirde arzan? Hoja nirde arzan? Aý, hany bir, hany tanşym bar diýdim. Tanşym. Arzan, ine arzan. Ýok, o söze düşünmedim. Meň tanşym bar. Hä. Ulamyň satýar. Ana, ana. Ýaňy sumkalaram galdyryp tutdyr maşyny. Hä. Hä, şoň ýanyna barýas, men seni tanyşdyrýan, özüň gürleş. Ähli zat satýar. Özem lomaý satýar. Hojam, ananas barmy, ananas? Ananas bar. Kiwi, kiwi. Olam bar. Kokosam barmy? Hemme zat bar diýdim. Bananyň şundan şuňa görä uluraklarym barmy? Bar, ho, baýramçylyk üçin näbir şokoladlar bar şeýle. Sebetli sebetli dur. Hemme zat bar. Iýiber hojam, iýiber, iýiber. Gysymlap, gysymlap iýsene. Ozdy gysymlap iýdik. Seň bilen goşawuçlap iýdim seňkini. Özüňki däl-le goşa iýip bil diýip. Gysganmasana, Azykmy? iýsinler. Näme bolar, näme? Hoja, şuň kilesi 150 müň manatdyr. Muňky 200. Muňky 50-den. Aý, bolar, bolar. Gymmadrakdyr. Hojam, gysymlap iýsene, gysymlap. Täze ýylyma bir saçak bezäp berersiň, her aýyň bir zat goý. Hawa, janyň sag bolsun, beze. Hany, şu tabşyrýany äkit-de. Gideli. Derrew gideli, häzirmi? Ozaja. Sen bärde galýaň. Kim? Sen. Aşyr, Aşyr, zatlaryň üstüni ýapyp git. Men özümkini sataýyn, seňki durubersin, özüňki. Özüň gitjek bolsa meňkinem ýapar üstüni, näme bolýar, menem saňa-da zat getirerin. Hä, bolýar. Boldy, boldy. Aşyr, gidýäs. Gitdik. Ozaja, sen özüň bärde seredýäň. Bolýar. Boldumy, ýür, ýür, wagt ýok, men. Seret onda. Bar işim, müň aladam bar. Hä, derrew geliň onda. Müň aladam bar. Gowja zatlar bereweri. Bo, bo, gülýär olar. Şu ananas diýilýän zatdan ber, ananas. Bo, bo, bo. Arkaýyn bol häzir. Täzeýli gowy alýarlar. Bolýar, bolýar diýdim. Gel, gel, alma gel, gel, narym bar. Gel, gel, kelem, kelem, kelem. Waý, paý, muňa daga seret-ä, muňa daga. Waý, paý, kelem diýip şuňa diýäýşiň. Waleýkim essalam, geliň. Näme boldy? Gowumy ýagdaýlar? Gowumy? Waleýkim essalam. Şükür. Bütün gün gözläp ýörün. Beýtme näme? Men aýtdym asyl. Başga gelen aýtdym ony. Mende her kim sumkadan aldy. Aýtdym asyl. Hatyn bejeren aldy, tepeden aldy diýdim. Anym garşyma diýdim. Ine aldypdy. Indi beýtme, men sizi gözläp bu tapmadyk diýen barmy ine? Bir başla. Siziň adyňyz näme? Hoja, hoja. Hoja. Meňki dälmi? Nähili? Meňki ine. Şuny aýaryndan aýramok, hiç ýerde goýamok. A bu kimiňki? Hany, geçiň, otursaň çaý berjek. Kofemi, çaý, geç, geçiň. Çaý içip oturyp orduň indi iş. Dogry, baş aýnaýly. Hä? Gar aýnaýly. Hä? Sen düşürdiňmi? Şonda kim mindi? Indi düşürseň kim mindi, näme bileýin men? Hä? Hawa. Bilýän bilýän hä? Hawa. Bilmeýän. Şonda sonra gar aýnaýly mindi. Soňky başlana, başlana men gidip aýypdym men. Ýa da men aýypdym anlaşyldy. Men etmem, bu etmem men. Hoja demiri saňa iş tapypdyrlar. Hawa. Ýapamok men. Günde bir adam mündirýän maşynyma. Hawa. Her kimi bir adam bardyr. Men şoňa görä bütin gün şeýdip geçýän. Ýöne şükür ýüregime döndüm. Neme, agza deren söwdagär. Hawa, oba belli söwdagär. Obada-da satýar, indi şäherde satyp ugrady. Esasan gögüni dem aldy. Hawa, gök. Gögüniň süýji gögi hemme zat satýar. Süýji gögi satýar. Tüweleme. Bizem aşakda dükanda görensiňiz. Gögüniň bardyr. Ýa uly dükan. Hawa. Siziňkimi o? Biziňki-de şol. Aýlanyp görüň. Gördüňmi, ana şu dedi. Hoja aýtdy ýaňy arzan bärde haryt bar. Bizde köp ýerden arzandyr. Şeýle. Bu arzan bolýar. Arzan bolandyr şu dedi. Bor, bor, bor. Köp ýerden arzan dedi. Söwda etýän bolsaň gyzyklanyp gör. Bolýar, bolýar. Boldy. Bir ýerim bolsa çaý içseň weli çaý berjek. Ýok, çaý içmem. Derrew göreli harytlary. Bolýar. Wagt ýok. Wagt pul ýok. Hawa, bärilikler ýok. Ýok, indi Men özüm ýerim tapman. Men bütin gün ýerde tapýan adam ýok. Sana da iş bolsa aýyrma. Hawa. Aý, Näme diýseň öz bahasyndan. Käbir oňuşyp arzanrak berer. Sag bol. Ýöne meň erkim bar, ine, agam gelip dur. Men geler, men. Biz şol alyp gidip satýas-a. Barýan, barýan. Geldim. Eje, geldim. Özümi ýolda goýduň ýalan. Waý, eje elimdäki köp köp salam aýtdy. Ejeme alsana. Bu ýüküň näme gyz? Waý, eje ýaňy ýolda baryp, bir daýza duşdy, almajagym bolsa aldyrdy. Öýde baram diýsem, ýok, ýok, ýok diýip bara, meň başym gözüm aýlap aldyraýypdy eje. Bolýa-la täze ýyla. Senden aýlanaýyn gyzym. Bar çykaryp gel. Göresiň gelene eje seni. Täze gelen dirižor gaty bek tutýarmyş diýýärler. Hawa, hut şeýle, menem eşitdim. Göni belligiňi edýär diýýärler. Sen sen ýalňyşdygyň, kowaýamyşdyň. Eşitdiňmi şo ýagdaýy? Bäh! Oturyň. Kim bar, kim ýok? Üç sany tüýdük bilen bir wiolonçel ýok. Näme üçin ýok? Bilmedim. Men! Men tek, men tek sungatyň kanundan girip gijä galan ýerim ýok. Işde tertip-düzgün bolmasa, men siz bilen işleşip bilmen. Men bu zatlaryň tek öwrenişen adam däl. Birinji bilen tertip, ondan soň sungat. Otur! Düşündiňizmi? Tertip-düzgün birinji. Meň düzgünim şeýle. Tertip-düzgün bolmasa, iş ýöremez. Men Başlyk men Bir kim? Men Bas gitara. Başlyk men ýa Ey! Sen bar öz wezipäň ýok, bas gitara. Sen bolmasaň ansambylyň bolmaýanyny bileňokmy? Sen kime okatdy? Bas gitara. Maňa tertip gerek. Men şu wagt çykarypdym şulara. Men günde müň gezek aýtdym maňa ýagdaýym ýok. Tertip düzgün bolmasa bas gitaranyň gerekýä zadyňam gerekýä. Başlyk men Bas gitara. Uly zaldan Bas gitara. Geç. Bolýa, bolýa. Aý, kül etdiň-ow. Bagyşla, bagyşla. Bagyşla. Heý, Sähet. Meň adym Serdar ha. Oý, Serdar. Gaty bek tutýar, ýuwaş. Nähili adam-aý beý? Gaty gazaply adam däl. Duruň, duruň, duruň. Gyzgynjak, gyzgynjak suw bar. Hawa, şägirt. Şägirt. Ho, ho. Sesim azjyk gyryljak bolar. Ýo, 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 ýag ýaly sesiňiz bar. Aýdyber, aýdyber. Zöhre! Men seni söýýän! Dursana, duruň, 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 duruň. Ha, şu men sen diýen ýere. Men seni söýýän! Şeýtseň gowy bolaýjak ýaly bolup dur-da. Şägirt? How halypa, how. Jüýjäň horozy akyl urlan eşitmediň? Ýok halypa, eşidemok, ýok. Onda sen öz işiň bilen bolaýsana. Çaýyňam bu wagtda. Boldy, boldy. Zöhre! Sensiz bu dünýe dar Zöhre jan Zöhre Heý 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 Gowy ýagdaýlar. Odaklaryň hemmesi salam aýtsa. Minnetdar minnetdar. Wagtym Bilýän, gowy görýäňem bilýän, jan köýendigiňem bilýän. Wagtym ýok, wagt. Jan Zöhre. Işde tertip-düzgün birinji ýerde. Zöhre, Zöhre, Zöhre. Halypa işgär işgär täzeden soň gel oda geliňiz odakylara köp köp salam aýdyň bolýa sag boluň köp köp. Täze ýyldan soň gel özümjik äkit erterin ýaly bolýa. Täze ýyldan bolsa ýigrimisi açylýar. Men bir iş çalyşmaly. Bir gyza aşyk boldum. Gaýrat et, bir jaýdym aýdyp ber a. Ine, o men o toýda aýdýan bagşylardan däldirin men. Men opera bagşysydym. Men häzir şuň sözüni düzedýänçäm, sen başyňy urup gaýt. Bor. Men häzir şuňa seredişdirip, sen bazara baryp gaýt. Nirde diýdiňiz? Ine, ine, şu taýda. Şu taýdamy? Hä, iki ädim ýörýäň, çep gapdalda. Çep gapdalda. Hä, hawa, hawa. Bor aga, bor, bor. Haýsyny geçdiňiz bilen, haýsyny? Baş şol Zöhre Taýerden ýaňky Taýeriň Zöhre aýdýan aýdymyny geçdik. Kim Zöhre? Kim Taýer? Zöhre entek nemesine ýetemzok ýa Taýerem hajy aýdymçy neme aýdýar. Hajy bolsun, hoja bolsun maňa bildirýän ýeri ýok. Hany ol? Eý Hudaý, eý Hudaý! Tahyr ýok, Hajy ýok! Eý, siz düşünýäňizmi bir zada eý? Haja men garaşmaly! Salowmaleýkim. Kim? Täze ýyl baýramlaryňyz bilen, armaňda işler bilen. Men obadan geldim, oba oglany. Maňa hajy gerekdi. Ýarym sagatlyk, mümkin bolsa, oglandan bäş-alty sanyny goýberseň. Eý, jigim, men işläp otyryn, düşýäňmi? Men işläp otyryn. Tertip-düzgün barada gürrüň edip otyryn. Men sizden gaty minnetdar bolardym. Eý, eý, Hudaý! Ýaşuly, sizem ýaş bolup görensiňiz. Sen kimiň ýanyna nirä geleniňi bilýäňmi? Näme gerek maňa bärden? Men şo gyza aýdym aýtdyrasym gelýär, Hajy bagşa. Başga näme gerek? Dört sanjak bir sazandaňam berseň. Gaýrat ediň, kömek ediň a! Hudaý, sazanda gerekýä. Maňa gerek sazanda. Eý, Hudaý, eý, oglanlar. Eý, bar eý, kim kömek etýär, kömek ediň şuňa. Ýarym sagatdan ýene gelip şu taýy. Sag bol ýagşy. Eý, bu näme? Sowgat. Bu gün bagtym gelip. gapymy kakdy Garaşan bolupdyr gören düşlerim Bir gyz ýüregimde yşk odun ýakdy Gyýa garap kakyp gitdi gaşlaryn Hanha barýadyň duşa nur çaýyp Ylgadym men oň yzyndan il gezip Eglen gözel eglen barmada gaýyp Bagt gapymy kakdy ilkinji gezek Eglen gözel eglen barmada gaýyp Bagt gapymy kakdy ilkinji gezek Bir gyz ýüreginde yşk odun ýakdy Gyýa garap kakyp etdi gaşlaryn Eglen gözel eglen barmada gaýyp Dumly duşa ýar esemde nur çaýyp. Eýlen gözel aýla maňa nazaryň Golaýlaýyn öz bagtyma bäşädim Nazar aýlamasaň niçik dözerin Şu güne çen seni gözläp ýaşadym Şu güne çen seni gözläp ýaşadym Guşum bolup çykdy düşdi öýdenim Ýürek syrym pynhan saklap ýadadym Eglen gözel söýenligim aýdaýyn Ýürek syrym pynhan saklap ýadadym Eglen gözel söýenligim aýdaýyn Eglen gözel aýra oňa nazarym Golaýlasyn öz bagtyna bäşädim Ýürek syrym pynhan saklap ýadadym Şu güne çen seni gözläp ýaşadym. Bir gyz ýüreginde yşk odun ýakdy, Gyýa garap kakyp etdi gaşlaryn. Eglen gözel eglen barmana gaýam, Dumly duşa ýar esemde nur çaýam. Waleýkim essalam. Baýramlaryňyz bilen. O, sag boluň, siziňkem gutly bolsun. Şu jaýda ýaşaýaňmy ýaşuly? Hawa, men şu jaýda ýaşaýan. Şu taýda bir owadan bir gyz bolmaly. Özem konserwatoriýaň üçünji ýyl talyby. Adam Maral bolmaly. I bir tanaýaňyzmy ýaşuly? Hä, şeýlemi? Aý, ýok jigim, bu jaýda Maral atly gyz ýok. Ýaşanokmy? Ýok jigim, meň özüm şu jaýda ýaşaýan. Ýöne Maral atly gyz şu taýda ýaşanok. Sag bol ýaşuly. Bolýar, sag bol. Nähili boldy munym? Oglanlar, meni bagyşlaweriň. Bu jaýda oňňaly gyz ýaşanok eken. Oho, sen-ä söýýän gyzyň şu taýda ýaşaýar diýdiň-ä, ho. Bejerdiň-aý sen-ä. Ýörüň ogluna gaýdalyň. Ýör, ýör, ýör. Ha, gymmat bu atallyda. Hadi. Bärde sen. Salam, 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 salam. Segsen çykan ýyl bolýar, hadi. Ay bir ýerde gören ýa näme sen? Segsen çykan. Tanamadyňmy agam? Tanamadyňmy? Ay ýok, alyp. Şu nirden, şu nirden? Ozzeje bilen, Aşa daýy bilen. Nirde? Irden, maşyndy. Ay dogry, dogry, indi aldym. Indi aldym. Maşynda. Arça aşaşyna oturan mı? Maşyn, maşyndaky oglan men-de. Tüweleme, tüweleme. Neme, 80 çykan nirde bolýar? 80 Segsen, he? Bilemok. Bilemokmy? Bilemok. Da sen däde näme işleýäň? Men şo. ýanymda oturan gyza aşyk boldum. Haýsy haýsy kan gyz bardy bu ýerde? Haýsy? Tahýaly, tahýaly. Ha, tahýaçy öňe Tahýaçy. Ýa beýlekimi? Ýok, tahýaçymy? Tahýaçy, tahýaçy. Aý, tüweleme, tüweleme. Hawa. Şo gyza aşyk boldum. Aý, tüweleme, gowy. Indem şo gyzy tapy bilemok. Şo gyzmy şo? Edil özi ha. Edil özi. Getir agzy. Aý, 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 aý. Özüm bererin. Gitjek ýeri ýok. Wah, şo gyza bar wagtym bar. Wah-a, men şo gyza aşyk boldum. Hä, aşyk boldum diýsene. Indem şo gyzy görmesem şu taýdan gymyldabilemok. Gaýgy etme. Hemmeler gülýär olar. Ine, pasport elde. Täze gyz tapýar. Ýöne sen bu durşuma barma ine. Eşigini çalyşmaly. Muňa näme alyň döküldimi? Derrew çalyşmaly. Kostýum malak, köýnekçik, galstujak geýýär, barýar. Gyzyň gitjek ýeri ýok. Düşdüňmi? Onda diýmek 86 bolsa, bu-da 84. Ana o jaý bolýar-da şoň. O jaý. Hawa. Ýör, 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 ýör. Özüň pul eder. Ýok, gaýrat. Marat jan, gapyny aç gyzym. Eje men ýokarda aýna ýuwup durun, özüň açaý-da. Barýan, barýan. Barýan, barýan. Salowmaleýkim. Älik salam. Garaşaň, garaşaň, garaşaň. Geliň-de geçiberiň. Garaşaň. Neme? Siziň ortaky on dokuz ýaşly gyzyňyzmy? Hawa, bar. Ak paltoly, tahýaly, köwrümdaşly. Hawa, näme bolupdyr? Neme, ine, şu gyz. Siziň gyzyňyzmy şu? Hawa, meň gyzym. E, bolupdyr-da. Ýöne näme bolanyny düşündiriň ahyry. Ogurlyk edipdir. Toba. O nämäň ogurlygy? Men wagtymy ogurlady gyza. Ulakan wagtymy ogurlady. Men ho men dogan kireý edýän maşyndy. Özümem münende aýdýan müşderileriň hemmesine öňüňizde zadymy galdyrmaň, zadymy galdyrmaň. Ho meniň bir çagalar bilen täsir bellemeli. Menem çaga çykdy, men oturdym, ene baýram çykdy. Bolmaz ama her kim bagyny alyp ýörse. Ertirden bäri gözläp ýörün, ertirden bäri gözläp ýörün. Wah-eý, dogan, indi düşündim. Taňry ýalkasyn, döwletiňiz artsyn. Haýyş edýän. Aý jigim, indi ýatdan çykarma şuny. Bolýarmy? Men aýtdym-a saňa ýaňy, ýadymdan çykarma diýdim. Wah, men bolup durşumy. Näme diýseňiz. Hemmäňiz bagyşlaň diýýän. Sag boluň, bolýar, bagyşlaň diýýän. Baryňyz. Hany, öýe giriň. Duz datyp gidiň, geçiň. Özüňize-de köp Taňry ýalkasyn. Geçiň geçiň beýdip aýak üstüne durmak bolmaz-a. Be, köşeçikler. Siziňkimi? Hawa, meňki. Onda, aýdyň, siz derrew duza diýip gideýin men, sebäbi adamlar garaşyp dur. Elbetde, derrew geçerin, geçiň häzir, men derrew taýýarlan. Hany geçiň bakaýyn. Mende-de bardy şunuň ýaly iki sany köşeçik. Ene dogan, geliň. Bir käsejik çaý içýänçäňiz häzir derrew nahar-am taýýar bolýar. Bagyşlaň, kim? Kim şi? Ol-a men. Üç ýaşyndakam düşürilen surat. Men üç ýaşyndakam ejemjandan azaşypdyryn. Şonda meni tapan adamlaň düşüren suraty şol. Wah, men bu zatlar bilen siziň kelläňizi agyrdyp durun. Hany geliň geçiň-ow, dogan geç, bir käsejik çaý içiň. Seň adyň Meňlimi? Hawa, meň adym Meňli. Ony nämeden soradyňyz? Sen meni tanaýan dälsiň. Bagyşlaň. Men. Meňli. Sen meň doganym bolmaly. Sen meniň uýam bolmaly, Meňli. Sen meniň uýam bolmaly. Ejem, ejem seni kiçikken üç ýaşyňda ýitiripdir. Mollahanada, Neftada. Hawa. Seniň dogan bolmaly. Men, men näçe wagtlap gözläp ýörün, men şunuň ýaly sypatda gözläp ýörün, men çagaçyk wagtynda gözläp ýörün. Ine, men şu suraty gördüm. Ine, Meňli, Meňli, biziň ikimiz dogan bolmaly. Beýle bolýar. Dogan bolmaly ikimiz. Men, meň adym Hoja, meň adym Hoja. Ikimiz dogan bolmaly, maňa ejem aýdypdy, meň gyz jigim ýitipdir, mollahanada. Ine, meňňem bar, meňňem bar. Meňli. Meni ekläp saklanlar maňa aýdýardylar, seň hossarlaň hökman seni tapar diýip. Onda-da men ynanmaýardym. Meň hakyky ejem siz diýipdim. Bu zatlar diňe ertekide, kinolarda bolýar ahyry. Ýok. Ýok, meňli. Ine, ine, meň jigim, sen meň jigim bolmaly. Dogan. Ikimiz dogan. Meň doganym. Meňli, sen meň uýam. Sen meň uýam. Uýam men. Sen Uýajyk. Sen saňa Näme üçin biz näme üçin biz beýdip anlaşdyrys? Biz toý etmeli dogan. Biz toý etmeli. Men men şuna bäş ädim ätmedik bolsam, ikimiz duşmaýardyk. Gördüňmi ony bagtly gün, hä? Ýeri, boldy, boldy, boldy. Daýy tapyldy, begenmedi. Boldy, indi şatlyk, boldy. Getir ony şatlyk. Balarjan, täze ýyllar gutly bolsun! Yrsgally döwlet ýyly bolsun! Ne gyzym, bular saňa. Sag bol, kaka. Guwanç ejeňe. Sag bol, kaka. Balajan gözüňde ýaş bar-a. Ejeň käýýändir-ow saňa, hä? Ýok, kaka. Ýok, özi aglapsyň. Häzir ejeňe käýýär. Ýok, gyzym, sen göwnüňe degdik bolma. Hany gyzym atyşdyr. Öýde myhman bar eken. Hawa, kaka. Şeýlemi? Hany. Essalawmaleýkim. Salowmaleýkim. Oho. Gowy tapmadyň. Gowy daşy. Tanadyňmy meni? Bir ýerde gören ýüzüň. Hä, bu gaza tutdum diýip bardym siz gaza. Galmady. Sürüji ýigit. Ha, ha, ha. Hä, gowumy? Hawa. Täze ýyl gutly bolsun. Sag bol. Meňli näme boldy saňa? Kaka, kaka ejem şo doganym, doganym, doganym diýip ine ahyrsoňy doganyny tapdy. Doganym. Meňli. Süýtdeş doganym. Uýam, uýam. Men uýamam Meňli. Bolýar. Bu uýam men oňa barypdyr. Toý etmeli. Oý, oý, hak. Tüweleme. Aý. Bular git, hadi çykar, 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 çykar. Aý, tüweleme. Aý, geç, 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 kassa başyna. Aý, şol Meňli. Men dur, dur, dur. Mana men dur. Gapyň agzynda daşardan bir oglan durdy. Ha, dur, dur, dur. Uzun olsun. Men ýanym bilen. Gelsin, gelsin. Gelsin ýegenjik. Mana olam çagyr. Çagyr, çagyr, çagyr. Onda ne? Be. Salam. Salam. Mesele.